Ahal vilayetinin Göktepe Tramynyň Ahal Daýhan birleşiginiň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň Sinagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň hemde partiýasynyň Ahal vilayet komitetiniň agzasy bolan Maksady Okunly hususy kärhanasy soňky ýyllarda guş etini öňürmekde adygyň kärhanalaryň biridir. Hususy kärhanada häzirki wagtda towuk turjyjylar ýedilip, ähli amatlyklary göz öňüne tutulan ýürüýte keteklerde saklanýar. Et önümçiligine niýetlenen jyjylary ýokanç kesellerden goramak üçin wagtly ýürüýte sanjylmar geçirilip durulýar. Ýaş guşlar ýokamly iýimlerle iýmitlenirler. Bu ýerdäki jyjylar 45 gününe ulalyp ete taýýar görünüşe gelýär. Hususy kärhanada esasana daşary döwletlerden getirilen hindi towuklarynyň bizim ýurdumyzda uýgunlaşan görnüşi guş eti önümçiliginde peýdalanýar. Hususy kärhanada hindi towuklaryň şeýlede idedilýän jyjylaryň sany ýyl saýyn artýar. Bu hususy kärhanada hindi guş etiniň ýuka kesilip gakadylan täze görnüşem uly issege eýe. Bir ýerde öňdirilen önümler ýurdumyň vilayetläriniň we paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň sewda merkezlerine uradylýar we daşary ýurtlary eksport edilýär. Hususy kärhananyň şäherinde gurulan häzirki zaman tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan iň önümçilik bölüminde işler sağlaşy anyp barylyp gün saýy ýokarlanýan depgine eýe bolýar. Bölümde çiğmal hökmünde mekkejegon soya, buğday, mineral, vitaminler, garynlasy, nahardy, balyk gulak şeýlede soya ýagy ulanýar. Çiğmalın bu konuşlar boýunça degişli hünärmenler tarapyndan görkezme taýýarlanyp, onda belli bir möçberde önüm taýýarlamak üçin gerek bolan çiğmalyň mukdary görkezilýär. Şonuň esasynda bolsa çiğmal önümleri iň käme tehnologiýalaryň kömegi arkaly bu ýerde gaýtadan işlenip, olardan ýokumly goşunlary bilen baýlaşdyrylan ýokary hili iýimler taýýarlanýar. Bu ýerde idedilýän hindi towuklardyr jyjylar üçin şeýlede ýürüýte buýurmalar esasynda her günne ortaça 50-80 tonna iýim öňürmeklik gözüne tutulýar. Kärhananyň agdy bir işgärleri telekeçilik buğdagyny ösdürmek barady diýen taýsir tagallalary üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.